Sen kim? Nirden? Men Maloy, Mardan, Marley. Ayaz Baba inanýanmy? Bu wagt del. Ene onan ekçirak wagt munan andyr nene bu wagt ananamo. Näme üçin? Ay bilmedim. Deme. Hiç sanýas hodal koramak. Hem ulolýandyrsar bilemo ananamo şu wagt. Sen näňam? Sowgat berenokmy? Bir saparam gelmedi. Şu men ananamo. Başga daşardan hiç kim sana sowgat edenokmy? Ay bir ýa-iki edek bolundyr. Başga wagt sowgat diýen alyp koramak. Gyzlar sowgat edýärmi? Ýok. Näme üçin? Ay bilmedim edil sowgat alamok. Ve wapsa gyzlarla sende ýokdur atam. Gyzyň ýokmy? Ya. Eýle. Özüňe Wayner diýen, ýöne sahpaňa girip gördüm, durşy reklama. Adamlar şey edip aldamak bolupdyrmy? Ýon. Ol ağlamak bolan ol reklama. Ýöne her reklamaň içinde waýnam ba. Göni baryp ine şu zat ba gelin alyň diýilen okda şoň için nazyk waýnam ba. Reklamada gelýän ýok diýip bolan okda. Aýşe diýerler. Edip ber diýerler onu edilýär. Şo tersine bolmaly dälmi? Wayne düzýäň, onuň içine reklama sokýan. İkisem bir zat bolýar da. Ne reklama içine waýn sokdyň, ne waýnyň içine ikisem bir zat ýokdaýdy. Sen üçin tapawut ýok. Yok, ýöne men hokman şu waýny başardygymdan reklama içine sokýan. Reklama else ýok diýip bolan aýtam. Bunu nereye? Munam ýok. Hı? Munam ýok. Hı? Ay, bol ay bazı oluk. Azıcık. Şükür. Ýöne hakykatdan dogry aýdýar, azaltmaly. Adyňy Maloy diýip rus dilinde goýupsyň. Rus dilini gowy bilýän pahody. Şoň üçin hem sen üçin täze rubrika Milena Wines. Men sana rus dilinde söz aýdýan, sen şonu türkmen diline örmeli. Itak, birinci söz kalkulator. Kalkulator. Hasaplayıcı bolan olamaz. Kalkulator diýip görsem men. Pomidor, Ay näetdiň ay bunu pandor. meter, Ay me. Näetdiň ay bunu metr. kino, Kino. Türkmen sözsämi? o, Orsuz näk? kino. Kino. Türkmençesi näle? Kino. Orusçası? Kino. Öyle. Şifonyer, Asfanner. Raz ütke da zo basış yaptarlar. stol, Astol. rozetka, Razvedka. Türkmen sözü. razvedka, Razvedka. lustra, Lustra. stol, Astol. parta, Parta. Korоче, Türkmen dili ve Rus dili meňzeş, doğru değil mi? Sözler mengde şeyler de. İçki inarsan birazcık çekim basım ýagdaýlary çalıcı ütke. Naşnoya günde näçe gezek gidýän? Nasıl? Ay iki bir kedek barylýar da. Bratoklarың barmy? Özünülmü? No, bratoklarım. O da ondan var. Näçinji klassalar? Klas olmada olar diýinli olanlar. Klas olmada doganım bolsa. Näçe gezek turnik çekip bilýän? Şu soňky sapar çekemde 6 ay 5 ay bolandyr. 30 edek zat çekken.
Boynuň ýetýärmi turniýe? Ýok ýetgenraklarına var ýa yetmese ýetirýärler. Ýekoz maramokda çalaça paddes. Lesnitsa goýup-da minýän. Ýok ulanlara paddes etdiň çalaçyny gapdan ýapysyp asakdanam çalaça. Teklak goýberdiler. Mesele däl. Go görýäniň barmy? Gaýdymy? Owa. Ay ýok. Şu wagda ýok. A oglan? Ay oglanam näl go. Gatnaşan dostum ma go gors. Köpmü dostum? Köpdiler. O näle? Köpdi dostum. Meni edil bu wagt känler. Wagtyň geçmegi bilen öz-özleri azalýan eken. Näme bolýar eken olara? Bilemok ya gerek zatlaryny meselem bilemok da her bir işte bir sebäp bar da ana bir sebäp üçin olaýmasa diýen bilemok. Gerek zatlaryny alyp gidýärlermi ya halaman gidýärler bilemok. Wagtyň geçmegi bilen dost az ekenler azalýar. Gynanýarmy? Ýok, Gidenine gynanýar, hiç eli. beýenýän. Allah zan meni şolardan aýran bolsa gowul gotur diýen. Gynanam. Ölenjekmi? Nesip bolsa. Öýlenmeli ora. Gözleýän birisini. Edil şu wagt kän gözlemok, ýöne Bahadır diýen bir ýerlerde. Süplenip ýördir-de birisi bilen. Ay şuga gezip görendir. Ýaman akylly geziniň. Seniň pikiriňçe, iň bet swidaniýa näle bolmaly? Gyzylan duşuk dämi? Owa. Ay bilemok bir. Atelmi, öými, gulun ýapraklary, iksan şemza şakyp dur. Iksanca fuşer stolun üstünde, ortada bir frukto basarty. Şemzas ve fujerin içine iksanca ýartyja wişnow sok. Hemer garankylyk. Diňe şemiň yskyna ýerde güller görünýär. Aňar ýüzüň aýna bu ýüzüňe seretdiň, şäher görünmeli. Onu gyzylan näme görüň bolsa etdiň, iýdiň içdiň. Güläle boldy. Boldum soň padamam. Ay, A tak w celom, oglan birinji swidaniýa baranda gyza gül sowgat etmelimi ýa ýok? men pikirime bar, şo swidaniýa barmak gyzylan tanışdaýam. Swidaniýa barmak üçin jaň edip gel goý zat diýmeli. Öňünden ýem gürleşilýär da, telefon gürleşilýär. Swidaniýadan öň. Men pikirimçe swidaniýadan öň gyzylan tanışdyň, gönüllü uratmaly. Şoň buket öýüne. Swidaniýadan, ona swidaniýada gerek hem de süýräp bolmak. Öňünden uratýar. Gülü kimiň üstü bilen uratmaly bilýäňmi? Ay, Lebap sowgatyň üstü bilen. Iň bet lak haýsy? nälik? Gyz bilen tanışmaly bir lak atýaňa. Şol Ha. laklaryň haýsy bet? Barmy başga lak? Ay, Taýyn laklardan. hakat näli? Birini aramak üçin näme? Nämiş? Birini aramak üçin, saat etmek üçin. Yo, tanışmak üçin, bir Şol- wниманиýasyny çekmek üçin. Ay, ünsün çekmek üçin bir salam diýen olup geçip gidersiň da birinji bilen. Ona salamyň armany da alsa, salam zat diýse, onu başlamaly. Eger salamyň alman gitse, biraz kynrak SMS ýagdaýlary bilen düşünüşmeli bolýarsyň. Karşı sen lak atmayan göne prosta tanışıp gidýän. Aýn lakat mende beýdip göz görüp lazer tutup gören ýok da, no. Instagram, TikTok we bolu sahypasyny bildiň. Ýokary şeýle aýla ogulja gülüp duran perişten ismailiňi uratýan birinji. Diňe hiç da ýazmandy. Şol ismailiňi uratdyň, şol ismailiňe panravers baş komentar edip şoňa laýyk basýar meselen. Ya şonu okasa, ya şol ismaili görüp hiç zat ýazmasa, birin şol ismaili uratyp görmeli. Ýylgyp duran. Üstüne emelje perişten ismaili bar. Короче, o gurçuk. Klüvat etse, дальше dowam. Onu şo näme jogap bile oka pis zat ýazmasa, onuň şey dip duran ismaili kwa. Şey dip duran onu uratyp görýän. Ha, onda dowam bar.
Baba, ondan soň onu da ýazmasa onu salam diýip ýazýan, jogap berse bol gitişibermeli. Maksimal näçe smiley ugrady gördüm. Patolog. Ay men şolatdan bänden aýryp ýöne. Ay ugrudylýar da dostlaşmak üçin. Käwat ýüregiňi senden gürleşmek üçin. Bir kısan smiley. Özüme de kän smiley gelýär ýöne. Profile geçip görýän mene. Jogap berýärmi şo smileylara? Şu profile giren soň çykýar da jogaby. Menmenimi bermeli. Wajyp soruklara geçäs. Türkmen rap'te kim karol? Men öz pikirimçe mi opşumy? Hemrak ol sasedim bara. Şoň pikirini aýdaý. Türkmen rap'inde karol. Men öz pikirim da. Men pikirimçe. Top 3 TikTok bloger. Ay ba. Stan blogger. Özüm ostan bolanok. Bolýa. Top 3 girýän kam diýen men. Ýagşy Oşonow. Murat Molla. Ola TikToker mi? Aýny TikTok'um ýöredýärler-de. Hiç tapady ýok. TikToker etseň sen TikToker. Aýny TikToker'ym TikTok'um ýöredýärler-de. Gülçinar näme üçin aýdaňok? Hoppa! Şu taýym birini aýraýarlar. Özüm aýryan. Onu oklalýar no. Gülçinar täç. Täden sire onjay. Gülçinar täç. Ýagşy. Murat. Gülçinar täçe aşykmy sen? Ýok, o oňaýar. Ýöne prosto. O worşasa. Owy. Dogrymy şu zat? Abdym bilen Gülçinaryň arasyna girip uruşduran sen. Kim bilen? Abdym bilen Gülçinaryň ortasyna girip. Awdy bilenmi? Owa. Yo. Sen de Men näler no. Men etýändirler, men oňala etmeýän. primo efirlerde wot Gülçinar bilen tam primo efire çykýan TikTok'ta. Şonda özüň spesialny utulýanmy? Şo ýylara gamlanmasyn diýen. Настроениýasy gaçmasyn diýen. Onu öz çetime komandamy ýuwuşyk bilen namya oklaýan. Küçbäk oturan okýanlar. Sogat uğradýanmy özüň? Uğradýan. Ona çyk uğradýan. Maksimum näçe manatlyk uğratdyň? Ey. Bir sapar turup gelýärkä, ýadyma şeňra bir sapar turup gelýärkä näme? 1200 manatlyk bir gezekde. Aýdagym şok düşük. Eliň ýetmeýän gyza aşyk bolmak nähili duýgy? Gaty kyndyr. Ýöne ihlas etseň eliň ýetirip bolar, gatrak göreseň olgasaň. Men pikirimçe. Şo öň iýesiz bolsa bolar. Seni söýmeýän gyza nädip ýatdan çykarmaly? Bol unutýan başgasyny tapýan. Nädip? Başgagy tapýan şoňuna güýmenip bolkan beýleki ýatdan çyk gidýär. Men pikirime şonňam kaýdy. Çykýar-da. Aýna o kelläňde diňe şo bolup şoň pikirini diýip oturandan başga gowjat tapýan şoňuna gurulşyp, töýşüp, töýüň arasy alyp, şoň bilenem güýmenip bolkan beýleki. Ýa seriozny siret. Primo efire Gülçinar bilen çykýan-a. Ýüzüň gyzaryp, ýüregiň tiz urup, bir zatlar sana bolýar. Näme üçin? Yo, oňala. Aljyra başlaýanmy? Yo, oňala ýoklar. Biz de öz bolsun. Energiýam köpelýär ýöne. Blitz soraklar. Men sana sorak berýän, sen maksimal tiz jogap bermeli. Başlaly. Maloy waynesmy ýa большой waynes? Maloy waynes. Ço, agaň uwajat eden okmy?
Hemmesine de sylaýan meseleden sylaýan hemmesine. Ýöne de şu iki kat ortaga okpansa maloy waýnys. Näme üçin? Öz adym bar. Большой Вайнес kim awwaşy? O da TikToker waýnys. Yo, sen üçün kim? Dostum. Salonda gelinejekmi? Olar nätoý etdimi? Biziň habarymyz ýok, mähreýärmi olar? Däm, Prosta kontent düşenlerlerden. boldy da. Kanada gözüm bilen habarymak ýöne atak şeýle. Birinji kim döredi? Maloy Вайнесmi ya Большой Вайнес? At boýunçamy? Yo, вообще yok. Personaj boyunça. TikTok'ta opşy balşoy at öň çykdym, maloy at öň çykdym diýende. Owa. Birinji maloy at öň çykdy. Näme üçin maloy? Maloy ne bilip sana kiçi de. Men mektepde oram kiliçkam. Kiçikdi. Bana bilýänlerlerine görýänlerden hem köpsi kiçik mukam diýerdiler. Onuň edil kiçik mukam diýip goýmaýyn diýdim. Başta Muratyf diýip goýdum ben accountymy. Muratyf 70 diýip. Onuň da waş uzak diýip kiliçkam ýazyp görýän. Şoň alakamy diýip maloy diýip ýazdym. Sahrany biraz güç göçük boldum bolun 30 gün sorady. Güç götmek üçin. 30 günün içinde de bir topar video düştüm zaten de mal ay bor duru versin nay dedim. Şey diyorum. Maloy olup kaldı. Näme üçin ol Большой Вайнес? Şulardan hemen de orayı da inna iki mesele guruluşumuzda men mesele maloydum şu wagt. Maloy waynystım da maloydum. Onun kimiz bile videolar düşürüp başladık da Balşoy bilen. Ine naparnik da hem at meňzeş gelsin hem ýatda galsyn diýip oňa da Balşoy goýulyp account'a Balşoy goýduk. Menem maloydum, onuň maloy Balşoy diýip hem aňsat hem naparnik hem ýatda galsyn diýip şeýit maslahatlaşyp Balşoy goýduk da. Şu wagtam naparnik. Ha o gereklerini nire düşürliysen ya, olu düşürliyse. Yani her kim öz işleri bilen. Belki ýalňyşýandyn. Ýöne opşyp bolmaýan videolaryňyz ýok. Mene görmedim. Ya barmy? Täzelikler mi? Täzede. Yo, videolar var ama TikTok'undaky videolar. Şu videolaryňda hiç kaysynda Большой ýok. Ya barmy? Neme da? Tam birazcık adam işlese, birazcık kazanıp başlaya işlese. Näse işledinçe kazanıp başlayan da. Onun yine şu işlep, yine kazanmak üçün işlep, her kim öz işi bilen başlaýdyr diýen men. O da öz iş. Garaç seniň wagtyň ýok oňa, onuň wagty saňa ýok. Wagty batyrdım. Bilemok. Belki gerek ýokdur meselem. Belki gerek ýokdur. Ya ol baňa gerek geldi, ya men oňa gerek geldi. Opşy orta arada gerek ýokdur diýen. Şol iş mensizem onsuzam hiç kimseden boljak bolsa bolýar. Öz pikirim her kim öz iş şahsy bilen başa bolup öğrendir diýen. Okey, sen Maloy Вайнес, ol Большой Вайнес, Нормальный Вайнес nerede? Sredni waýnysmy? Döretçök nesip bolsa. Sen döreçi. Nesip bolsa döretçök. Dörer. Kız tapsan. Ay gyýpa tapsaň da ken özüm islämok. Indi men biri bilen şey ýanyma alyp video düşüp mökken islämok. Näme iş bolsa özüm etsem goýarlar. Soň özüme gaharym gelsin diýende başga birine gaharym gelenden soň özüme gelsin. Eğer bütün dünya adama bir zatlar diýmeye şansın bolan bolsa, näme diýerdin? Ha hemme adamlara bir söz diýmeli bolsam ýanyňyzdaky adam tanaň diýerdim. Dostuňyz tanaň diýerdim. Töwereňizdekiler tanaň diýerdim. Nädip bolar tanap bolýa? Hiç kime ananmaň diýerdim. Ay tanap bolar. Diňe gatnaşyp tanap bolýar bolan käbir zatlara powut bermeliler. Hiç kime ananmaň, syryňyzy hiç kime aýtmaň diýerdim.